Salam Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqları, hormatly tomoşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzdan 2023-nji ýylyň 23-nji oktýabryň aksanyny Aşgabatda Central Asian Spelling Bee BSŞ-nyň milli tapgyry geçirildi. Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi Daşary işler ministrläriniň doşugy, Özbegistanyň soňky önümçiligini rekord. Meşhur Britan futbolçy Bobby Charlton aradan çykdy ýaly habarlary ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Aşgabatda Central Asian Spelling Bee BSŞ-nyň milli tapgyry geçirildi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Aşgabatdaky elçixanasy, Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi, Türkmenistanyň Bilim Ministrligi we Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi bilen hyzmatdaşlykda ingliz tiline sözleri harpma-harp aýtmak boýunça Central Asian Spelling Bee BSŞ-nyň milli tapgyryny geçirdi. BSŞ Türkmenistanyň Dowlat Medeniýet Merkeziniň Dowlat Kitapxanasyna geçirildi. Bu BSŞ-ge Türkmenistanyň ýokary gowy mekdepleriniň 20-sinden 70-e goly zekini ýaşlar gatnaşyp, ingliz tili başarnyklaryny anamly özüň alyp barmak we köpçüligiň öňüne çykyş etmek endiklerini görkezmek başardylar. Milli BSŞ-de ýeňji bolan 4 sany gatnaşçylaryň ikisi magtumlaryna Türkmen Dowlat Üniversitetiniň, galan ikisi bolsa Halkara Insan-Perwer Ilimler we Öseş Üniversitetiniň we Türkmen Dowlat Maliýe Institutynyň taliplerdir. Milli BSŞ-iň ýeňjiler şu ýylyň ahyryna Duşanbe şäherine geçiriljek sewit derejeli Central Asian Spelling Bee BSŞ-ine gatnaşmaga çagyrylýarlar. Geçen ýyly Türkmenistanyň iki talip Daşkentde geçirilen sewit derejeli Central Asian Spelling Bee BSŞ-ine birinji we ikinji baýrakly ornlary münasip bolýar. İngiliz tili sözleri harpma-harp aýtmak boýunça Spelling Bee BSŞ Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň öz oşly milli däwedir we ilçi Klimowyň açylyş dagarasyna belläp geçýärler. Bu BSŞ dünýäň ýüzünde müňlerce talipleri, şol sany Türkmenistany hem öz üçin alýar. Gatnaşanyňyz üçin sizi alkyşlaýaryn. İngiliz tili sözleri harpma-harp aýtmak boýunça BSŞ bu ingliz tilini bilşiňi barlamak, özüňe bolan anamy döretmek we köpçüligiň öňüne çykyş etmegi tejribe edinmek üçin ajaýyp pursatdyr. Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi Daşary işler ministrläriniň doşugy. Şuň Luksemburg şäherinde Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşiginiň ministrleri doşugy geçirilýär. Luksemburg şäherinde ilkinji gezek geçiriljek 5 goşmak 27 formatyny ilkinji doşukda Ýewropa Birleşigi bilen Merkezi Aziýanyň arasynda hyzmatdaşlyk gatnaşyklary aralyk maslahatlaşlar. Doşugyň maksady sewitlerini hyzmatdaşyk ösdürmek meýilnamalaryny beýan etmekden, şeýle global we sewit meýilnamalarynyň häzirki meseleleri barada pikir açmakdan ibaretdir. Şeýle bu doşugyň çäklerini kiçik doşuklary hem orun verirler. Olarda ýurtlaryň arasynda hyzmatdaşlyk gatnaşyklary aralyk maslahatlaşlar. Ýewropa Birleşiginiň daşary gatnaşyklary we howpsuzlyk syýasaty boýunça ýokary komissary Josep Borrell bu doşugyň öňü syrasyna beren beýanatyny 2019-njy ýylda Merkezi Aziýa üçin Ýewropa Birleşiginiň strategiýasy kabul edilendigini belläp, Ýewropa Birleşigi bilen Merkezi Aziýanyň arasynda hyzmatdaşlyk köp ugrlarda ösendigini aýtdy. Ýewropa Birleşigi we Merkezi Aziýa üçin bu gatnaşyklary hasy ösdürmek üçin köp mümkinçilik bar. Bular ulag baglanşyklary ýaşyl energiýa, sowda, maýa goýumlary, suwupçynçyligi, bilim, ilim we beýleki birnäçe uglary goşmak bolar. Özbegistanyň soňky önümçiligine rekord. Özbegistanyň Jizak oblastynyň daýhany 1 hektardan 150 tonna soňky hasyl almagy başardy. Şeýlelikde ol bu owakyjylyk ekiniň hasylygy boýunça rekord goýdy. Özbegistanyň owakyjylyk ministrliginiň habar bermegine görä, häzirki wagtda dünýäde 4,5 million hektarda 92 million tonna soňky öndürilýär. Şonuň bilen baglykda 1 hektaryň hasylygy 19,13 tonna deňdir. Soňky önümçiligine Hytaý, Hindistan, Amerikanyň Birleşen Ştatlary we Iran öňde barjy ýurtlardyr. Özbegistanyň hem daýhanlar täze ýokary hasylly soňanyň sortlaryny ekip, ýokary hasyl almak hötdesinden gelýärler. Şeýle hem owakyjylygyny tohumlary ýetişdirmek tehnologiýasy kämilleşdirilip, damjalaýan suwarmak tehnologiýasynyň işçiň peýdalanýarlar. Jizak oblastynyň zamin etrawynyň Çarwadar owasynyň daýhan hojalygynyň ýollaşycysy Bagtyar Mirzaýewiň 1 hektardan 150 tonna soňky hasylyny alyp rekord goýanyny belenildi. Bu barada Özbegistanyň owakyjylyk ministrligi habar berdi. Özbek daýhany gazandan üstünlük bilen çäklenmän geljek ýyl alymlar bilen bilelikde 1 hektardan 160 tonna soňky hasylyny almak isleýändigini beledi. Ol geljek 3 ýylda 1 hektaryň hasyllygyny 200 tonna çykarmagy meýilleşdirýändigini aýtdy. Meşhur Britan futbolçy Bobby Charlton aradan çykdy. Meşhur Britan futbolçysy
Tennisser Bobby Charlton 87 ýaşyny aradan çykdy. Bu barada Daily Mail neşri habar berýär. Ol Angliýanyň milli ýygandasynyň düzüminde 1966-njy ýylda dünýä çempionu boldy. Charlton umumlukda milli ýygandynyň düzüminde 106 duşlukda oýnady. Bobby Charlton futbol karyerasynyň agrymly bölegini Angliýanyň Manchester United toparynyň düzüminde oýnady. Ol bu toparda 758 duşlukda meýdança çykdy. 1958-nji ýylda ol München şäherine bolup geçen uçur kelekçiligine halas olan futbolçularyň biridir. Şol kelekçilikde Manchester United toparynyň 23 futbolçysy we tälimçiler aradan çykypdy. 1966-njy ýylda Bobby Charlton'y Angliýa dünýä çempionu boldy. Şonda Charlton'yň Portugaliýanyň derwezesinden geçiren 2 goly Angliýa finala çykmaga mümkinçilik beripdi. Şol ýyly Bobby Charlton iň gowy futbolçy kökünde altyn pökkü bayragyna munasip bolupdy. Ene mehriban müştekler ata watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz, ýurdumyzda we dünýäde bolup geçýän habarlardan we täzeliklerden ilkinji bolup habarlar bolmak isleseňiz, atawatantürkmenistan.com saýtymyzy izarlamagy ýatdan çykarmaň. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçe hoşda bolun.